Salam. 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 Näme tekeriniz ýaryldymy? Ýokla, ýarly wa ýarlanok ýöne sürlüp lisi boldy. Aýonno. Epesli wagt sürensizde. Ay howa, bir killa bolu sürüp berenme. Ay, tugeleme. Sürü bilipsiňiz da. Ay, lisi bolmaz ýalam däle. Ýolaşym bilen giýje günde gedekleşip durýarsa. Ay ola käwa sorasa oňlara da berip goýberýär-de. Ay, ulany bilipsiň ha, tugeleme tekerinizi. Tekerin gowy bolsa, oglanlara malyk galýar, ondan 5 manat bar. Ay, oglanlara yarajak zat däle. Öňe bir sapar ýamatdym. Ay, ýamalanam bolsa, oglanlara ber, ýuwup süpürip ýaglap zat edip özleri emelleýärler ýa-ni. Tama karta goýup. Razmeriniz näme? Dogan näme sürýäňiz? Jeep sürýärler 265 65 17. Ha, bar da Dunlop'dan 24-nji ýylyň modeli ýagy-ýalyk. Şunu alyp basyň dogan. Onuň lysylyk näme, ýama näme ýadyňyzdan çykar. Gaýrat et ýoksa şu 2 güniň bir ýamakhanada. Wah, gaty kösenipsiňiz-de. Walagy soňky bir aýa şu ýamagyndan gaty kösenlenip. Dunlop aldyň, ýamagyň nämedigini unutdum. Gepleşdik onda. Yürüp barın yamakhana. Ha, oglanlar daş eder. Tüyür görmem ağam. Yok, kalmasa gerek, kolo gerek. Daştak neyem için gelin yaro. Man anır bas tüyür yapıp ber. Düşündün mü? Ayağın var ha, maşinin yere dirmen yürü diyeninden al. Yine 2024 täze geldi Dunlop ağam gulyan tüyür. Dunlop'ta karınma o. Şu maşinim gördün mü men maşinim gördün mü? Yok görem ağam. Bilýän mi näme sürýänimi? Bilýän mi näme sürýänimi? Yok tanam ağam seni. Maşin sürýänmen tanamasaň tanak goýuşmaňmy, salysmasaň bolýa. Ýöne, saňa bolsun dik gelýän usta. Saňa 5 manatçyk bolsun ýene. Maşin gerekmi? Alınjakmy maşin? Özüňe maşin alınjak Yok berin. yok yok. Gülýärem. Ýa maşin alınjak diýsen, meselem. Pul sürýän. Hemen razmer gerek son aýda. Belan oku gerek oňa, düşündün mü? Men maşiniň razmerini bilmänsen, näme bilýän onu şutaýda, näme bolup durdy? Ýüzüň görmäne gelmelim sen bäri go. Sen sürýän maşin razmer. Men niden bileýin aý? Kim bilmel onu? Men bilmelim o. Sen näme gerek onu şutaýda? Pul fana gaýtmaly, röýgen sen bari isim şo röýgen mo. Wah, bular öldürmeli. Şundan dakman alay bolly, merde desmeň maşiny. Merde dese bolan o ağam olo. Jiwin kablo. Patın halamadım, rinkin halamadım, taçın halamadım. Sen o bir halamayan adam değil miydin? Başka kişi yok mu berdi? Vah! Başlığın aydıp sen şun zıldın yani. Görsen o amur kalmasa kovurla tavuk. Kovurduk balıklat gözüme gelýär oğlan yok mu yeybe? Pul gerek mi cigim? Yok. Gerek Berdine aşşat bersin o geleni şuun olayım. Barda o yamakhana o. Karader bölme var diýdim ha. Yöre yamakhana. Sen ne üçin güýme oturdun on? Bar gelenin ýaňary o näme berde güýme oturdun? Özüm satyşy bolam soň oňa konsul. Ay bar akıl fatmady yöre. Sen çatrak. Tekerdik gelle oğlum. Näme teker o? Düýün inşallah o gadamy habar var mı oklardan uğrat taňyr. Näme täze bolmuş sportçylar bar? Ayşe, tereze, sumko gerekla beylak, yurttaşına çıkanda rahatında kuşocuğumla mindeş bolar yani. Üyde saptiyem yok da İsmail hoşum rahatış. Rahat Allah Allah. Oh my Allah. Ne malmana geldi? Ay sportif kalan kömür. Alayına 8 tane çık sportif kalan. Eskiyin hem çalışkan, ne orada kılmaya. Doğru, Benim yurttaşına çıkanda var bir sumkocuğu alayın dik geldim. Kömür son koyacaklar. Kep gazıga medineyin yok da özümde yok, kuşoğu alayın neydim. Kuşoğum yok, kötüyüm yani. Şu at görüştürüp yor ne? Ay, yürümeli olya vaat etmeye krasovkoda ağzına ho. Onlardanım hazır görüşüyor. Şu at geldi mi? Suat. Senim şu at geldi mi? Ay Suat gelip dursun mu? Söyle mi? Belera gaylana aylı. Bollon. Aylap bollun mu? Ha olay dastaf gettir de gazeye atayım. Babam beter ederler. Bu gadayla yukarıda Yer, ertede sol. iyi bir şella karnımıdır ya da. Ben sen kodu nakarç iyi. Haydi. Sağ olun. Sağ olun.